Peygamber Huda aytdilar: "İnnalloha azza ve celle beşek Allah azza ve celle yakbalu tawbatal abdi kabul etdiyor bendenin tawbasını malum yugargır madami ki ruhi alqımla yetişmese." Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar: "Beşek Allah Teala bendesinin tawbasını kabul etdiyor madami ki canı alqımla yetişmese." Yani ruhi alqımla yetişmezden tawbası Allah Teala bendesinin tawbasını kabul etdiyor. Hemçinin Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da aytti: "Ve leysat tawbatu lillezine ya'maluna es-seyyiat hatta iza hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtul ana." Yok tawba ol adamları ki yaramaz işler beceriyorlar. Hatta vakti ki şoların birine ölüm hazır bolsa, aytsa ki tawba etdim derrew tawba etdim deyse, anoňa tawba ýokdur. Öyle tawba kabul edilmeýärken ki can alqıma barından soň tawba etdim deyse. Yani insan ölümün äsärleri tapylmazdan ol tawba etse, tawbasy kabul bolýar. Bu hadisden şul fayda çıkıyor ki tawbanyň şertlerindendir. Tawbanyň özü mükellefden waqi bolsa, yani bir halata barmazdan önki zindelik şondan soň adaten mümkün bolmasa. Düşünýärsiňiz, bu hadisden şul fayda çıkıyor ki tawbanyň şertlerinden tawbanyň özü mükellefden waqi bolsa, yani bir halata barmazdan önki zindelik şol halatdan soň adaten mümkün bolmasa. Yani zindeligin zinde galmaklygyň özü sat mümkün bolmasa, ana şöyle bir halata bir adam barsa, o halatda tawba kabul edilmeýär eken. Yani bir adamyň özü sat öljegini bilýär. Şu rakam halatdaki sat öljegini bilýär. Şu halatda tawba etdi, o tawbasy kabul däleken. Yani ölümün äsärleri tapylmazdan bir adam tawba etse tawbasy kabul bolýar. Allah Taala aytdy: "Ve leysat tawbatu lillezine ya'maluna es-seyyiat hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtul an." Yok tawba ol adamlary ki yaramaz işler beceriyorlar. Hatta vakti ki şolaryň birine ölüm hazır bolsa, aýtýar ki men tawba etdim derrew diýip. Ana ol kabul däleken. Yani ölümün äsärleri tapylmazdan can alqıma barmazdan bir adam tawba etse, tawbasyny Allah kabul etýär. Peygamberimiz aýtdylar: "İnnalloha azza we celle yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir." Beşek Allah azza we celle kabul etdi benden tawbasyny madamy ki ruhy kekirdegine barmasa.